Arkadaş şeherine halkara akaltaka açık spor toplumu yerleşýär. Onun golaýyny biz atşynaslar üçin düwrabap ýaşaýyş jaýlary bina etdik. Arkadaş şeherine atçylyk akademiýasy açyldy. Dünya meşhur Galkynç milli at sünnäki oýunlar topary dünýäniň 6 gedek çempionu boldy. Bu toparyň düzüminde 20 golaý çapyklar bolup, olar etatan at üstünde çylşyrmy tilsimleri ýerine getirýän ustatlardyr diýip gahrman arkadaşymyz belledi. Türkmen halkynyň milli lideri Arkadaş şeherine yerleşýän Atçylyk Akademiýasynda bir näçe fakultetiň hereket edýänligini, bu ýokary okuw mektebinde bilim almak isleýän ýaşlaryň sanynyň barha artýanlygyny we häzirki wagtda akademiýada 420 talibiň bilim alýanyny belledi. Biz ýurdumyzda ahaltyka atlarynyň şanyna 2 gedek bayramçyk dawrasyny geçirýäs. Olaryň biri, ýagny türkmen bedewiniň milli bayramy öňümizdäki aýyň soňky ýeşenmesine geçiriler. Ahaltyka bedewine başlandan beýleki dawralar, at çapşyklar, sergiler bolsa, Türkmenistanyň garaşsyzlyk gününiň çäklerini gurulýar. Biz ştab kwartirasy Aşgabatda ýerleşýän halkara ahaltyka atçylyk assosiasiýasyny döretdik. Öz wagtynda men bu assosiasiýanyň prezidenti boldum. Häzirki wagtda assosiasiýanyň prezidenti Türkmenistanyň döwlet başçyny Serdar Berdimuhammedow diýip gahrman arkadaşymyz aýtdy we ýurdumyzda ahaltyka atlar bilen bir gatarda türkmen alabaýlarynyň hem üstünlük ýetişdirilmegine uly üns berilýänini belledi. Gahrman arkadaşymyz türkmen alabaýlarynyň bidin guruluşy, güç kuwaty bilen tapawutlanýanyny we istek bildirýänleriň halkara türkmen alabaýlary assosiasiýasyna agda bolup biljekdiklerini aýdyp, Xitay tarapyny halkara ahaltyka atçylyk assosiasiýasynyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň adyndan aprel aýyna geçiriljek türkmen bedewiniň milli bayramyna gatnaşmagy çagyrdy. Bu bayramçylyk çäklerini guraljak alma amaly maslahaty Türkmenistanyň garaşsyzlyk gününe gabatlap sentýabr aýynda geçirip bolar. Şol maslahatyň çäklerini istek bildirýänler bu assosiasiýanyň agdasy bolup bilerler. Arkadaş şeherine mihmanlar üçin bedewlere başlandan giňişliğin tanışlyk gederenji gurulur diýip gahrman arkadaşymyz aýtdy we duşa gatnaşanlaryň ählidini sentýabr aýynda guraljak bayramçyk dawralarynyň hormatly mihmany bolmagy çagyrdy. Bu biziň umum bayramymyzdyr. Dawralaryň dowamynda ahaltyka bedewlerine degişli meseleler ara alınıp maslahatlaşlar diýip gahrman arkadaşymyz belledi. We bu täsin bedewleri ösürip ýetişdirmek we wagt etmek orunda alyp barýan işler üçin Xitayly atşynaslara minnetdarlyk bildirdi. Xitaýyň atçylyk assosiasiýasynyň sekretary Yue Gaofeng gahrman arkadaşymyza Xitaýyň ähli atşynaslarynyň adyndan hoşarlyk bildirip, bilelikde ýadgarlyk surata düşmegi haýyş etdi. Gahrman arkadaşymyz Xitaýyň atçylyk wekilet agdalary bilen ýadgarlyk surata düşdi.